Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 28 aprelde Ahal vilayatyna gurulýan şähere täze ad tapmak meselesini gozgandan soňra Azatlyk radiosynyň habarçysy özüniň ýagdaýdan habarly çeşmelerine salgylanyp täze şähere arkadag adyny dakmagyň meýilleşdirilýändigini habar berýär. Döwlet mediasyna görä geçen hepde Türkmen prezidenti Ahal vilayatynyň guruluşy dowam edýän täze idara ediş merkezine işleriň barşy bilen tanışdy. Iş saparynyň dowamyna prezident Türkmen parlamentiniň aşaky palatasynyň başlygy Gülşat Mämmedow ýüzlenip täze şähere täze ad takmak meselesini tutuş halk bilen ara alyp maslahatlaşmagy tapşyrdy. Arkada sözi prezident Serdar Berdimuhammedowyň kakasy öňkü prezident we halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň lakamy bolup durýar. Türkmenistan 2022-nji ýyl ýurdun erki söz mejlisi tarapyndan halkyň arkadagly zamanaty atlandyryldy. Ýurtda 2022-nji ýylyň fevralyna duýdansyz eglan edilen erki prezident saýlawlarynyň netijesinde ýokary döwlet wezipetine gelen Serdar Berdimuhammedow ýurtda medeniýet we sunugy işgärler tarapyndan arkadagly Serdar atlandyryldy. Ahal vilayatyna gurulýan täze şäher üçin teklip edilýän täze ad tasdiklansa Türkmenistan arkadagly zamanada arkadagly Serdaryň ýol başlygyna arkadagy atly täze şähere eýe bolar. Desapky mailnama görä bu şäheriň guruluşyny 2022-nji ýylyň dowamyna tamamlamak gödüňine tutulýar. Ahalyň täze dolandyryş merkezi welaýatyň häzirki Göktepe etrawynyň çägine gurulýar. Bu şäheriň düýbüni tutmak dawrasyna Gurbanuly Berdimuhammedow şäheriň yerleşýän ýerini mukaddes yerler häsiýetlendirdi. Bu yerler tarihi yerler, ata-babalarymyzyň ömür sürüp, gurup hemde döredip giden mukaddes yerleri diýip Berdimuhammedow belläpdi. Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Ahal vilayatynyň täze dolandyryş merkezine ilki başda Serdar Berdimuhammedowyň atasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň adynyň dakylmagynyň teklip edilendigini, arkadag adynyň bolsa Sewitde bina edilýän beýleki bir şähere Aşgabat sita berilmeginiň teklip edilendigini habar berýärler. Ýöne çeşmeler Aşgabat sitiniň guruluşynyň ýyda tesýändigini unutýarlar. Hasadan Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Aşgabat siti taslamasynyň yerleşýän ýerine ýerasty suwlaryň taplanyny, topragyň durnuksyzlygyny habar berdiler. Munyň ýa-da döwlet medeniýeti Aşgabat sitiniň çägine injenerçilik, geologiýa işlerini geçirmek üçin tender eglan edilýändigini habar berdi. Serdar Berdimuhammedow pensiýa güni geçiren iş maslahatyny häzirki wagtda ahalyň täze idara ediş merkeziniň guruluşynyň tamamlanyp barýanyny aýtdy. Onuň sözlerine görä guruluşyk işleri ikinji tapgyrda dowam edýär. Bu tapgyrda şäheri awadanlaşdyrmak we ilaty göçürüp getirmek gödüňine tutulýar. Döwlet medeniýeti täze şäheriň anyk haçan açyljakdygyny aýtmady. Bu aralykda prezident Berdimuhammedow täze şähere odal Aşgabat siti taslamasynyň guruluşyna gödäwçilik eden Şahmuhammed Durdulyýew häkim belledi. Täze şäher 13.000 goloý maşgala niýetlenip onuň çägine 2, 5, 7 we 9 gataçyny ýaşaýyş jaýlary gurular. Türkmenistanyň öňkü Krasnovodsk şäheri ýurdun ilkinji prezidenti Saparmat Niyazowyň Türkmenmaşa adyny götürýär. Şeýle-de öňkü prezidentiň ady etraplary we obalary hem dakylypdy. Ahalyň merkezine Gurbanuly Berdimuhammedowyň arkadag lakamy dakylsa bu ýurtda ilkinji gezek onuň adynyň ýyry ilatyny okuda dakyldygy bolar. Azatlygyň çeşmeleri Sewitde bina edilýän beýleki bir ýyry proýektiň Aşgabat sitiniň guruluşyk taslamasynyň ýerasty suwlar bilen bagly ýüze çykan problem sebäpli totudylyny habar berýär. Bahasy milliardlarça dollara barabar bolan guruluşyk taslamalaryny ýerine ýetirmek üçin döwlet büdjetinden sarf edilýän serişdeleriň anyk mösberi ma'lum edilmeýär.